Türkmenistan adam hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanşykly meseleler boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary Komitetine beren jogabynda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň habarçysy Oğul Sapar Muradowanyň öz janyny kast edenligini gaýtalady. Muradow 2006-njy ýylyň sentýabr aýynda türkmen türmesinde aradan çykdy. Onuň garyndaşlaryna berilen jesedinde zorluk alamatlary bardy. Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary Geňeşi onuň ölümine Türkmenistany jogapkär hataplady. Türkmenistanyň häzirki resmi beýanaty ýurdun adam hukuklary baradaky 3-nji döwürleýin hatawatynyň ýakyn wagtda diňlenşigi bilen baglanşykly gozgalan meseleleriň sanawyna beren jogabynda bar. Ýurdun raýat we syýasy hukuklary baradaky halkara borçnamalaryna degişli nowatdaky hatawaty fevral aýynyň ahirinde Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary Komitetiniň 137-nji mejlisinde diňlener. Bu çäre 27-nji fevraldan 24-nji mart aralygynda geçiriler. Birleşen Milletler Guramatynyň resmi web saytynda çap edilen Türkmenistanyň resmi jogaplarynda türkmen häkimetleri Oğul Sapar Muradowa garşy gynamalaryň ulanılanlygyny inkar edýärler. Prokuraturanyň onuň öz janyny kast edenligi barada barlyk geçirenligi suw diýişine garamakdan ýüz öwürlenligi we jesediniň garyndaşlaryna gowşurulanlygy aýdylýar. Azatlyň habarçysy Muradow 2006-njy ýylyň sentýabr aýynda gümürtük ýagdaýda tutsaqlykda aradan çykdy. Garyndaşlary jurnalistiň bedeninde ençime ýaranyň bardygyny gördüler. Türkmenistanyň häkimetleri şonda Muradowanyň ölümine günälidigini boýun almadylar. Oğul Sapar Muradow Türkmen Helsinki fondunyň esaslandyryjylarynyň biridi. 2004-nji ýyldan beri Azatlyk Radiosynyň habarçysy bolup işledi. 2006-njy ýylyň iýun aýynyň ortalarynda türkmen häkimetleriniň içalaçylykda aýplan fransuz jurnalistleri bilen habarlaşyndan soň tutsak edildi. Adam hukuklaryny goraýjylar jurnalist ýanynyň tutsak edilmeginiň resmi düzgüne görä hasaba alynmanlygyny we aýplama bildirmezden amala aşyrylandygyna ünsü çekdiler. Aklawçylara onuň bilen görüşmäge ruhsat berilmedi. Sud işi Aşgabatda ýapyk kapylaryň aňrysynda geçirildi. Jurnalist özüne bildirilen günäni boýun almady. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Muradowanyň işini syýasy matlaply diýip adlandyrdylar we onuň ölümi boýunça garaşsyz derňewi talap etdiler. Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary boýunça komiteti 2018-nji ýylyň 3-nji awgustynda Muradowanyň gynalmagyna we ölümine Türkmenistany jogapkär hasaplady. Türkmenistanyň adam hukuklary baradaky 3-nji döwürleýin hatawatyň ýakyn wagtda geçiriljek diňlenşigi bilen baglylykda gozgalan sowallary beren häzirki jogabynda 2019-njy ýylyň oktyabr aýynda geýdigini habar berip Azatlyk Radiosynda açyk çykyş eden ýaş türkmen lukmany 24 ýaşly Kasymberdi Garaýewiň ýagdaýy hem agdalýar. Ýaş ýigit Azatlyk Radiosynda eden çykyşyndan soň birnäçe günden polisiýa bölümine çağırlypdy we ýitirim bolupdy. Türkmenistanyň häzirki resmi jogabynda ýurdun baş kanununda adam we raýat hukuklarynyň hem azatlyklarynyň deňliginiň kepillendirilýänligi öňe sürilýär we Türkmenistanda Janap Kasymberdi Garaýew hakda maglumat ýok diýilýär. Türkmenistanyň Garaýew baradaky bu jogaby Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň ýurtda bir jinsdaky adamlaryň arasynda jins gatnaşyklary üçin jenaýat jogapkärçiligine çekilmezlik barada görülýän ýa-da meýilleşdirilen çäreleri görkezmek talabynyň bir bölegidir. Şeýle hem bu talapda Türkmenistan Jenaýat kodeksiniň 135-nji maddasyna laýyklykda göz öňünde tutulan möhletde berilen jezalaryň sany şeýle hem diskriminasiýanyň öňüni almak hem LGBT ýagny jins azlyklar toporlaryna girýän adamlara garşy zorluk hadisalary dogry derňemek hem günäkärleri jezalandyrmak üçin edilen ädimler barada maglumat berilmegi sorulýar. Bu talapda Kasymberdi Garaýewiň ýagdaýy anyk görkezilýär.